Türkmenistanyň pensionerleri ýygyderlik häsiýetde sosial üçinçilik idarasyna sabiýasa barıp, özleriniň diridigini subut etmäge borçly edildi. Adatlyk radiosynyň habarçysynyň söýlerine görä düzgün ýarym ýyl mundan odal güýje giripdir. Emma adamlar özlerinden edilýän bu nowatdaky talap barada köplenç özlerine pensiýalaryň berilmedik halatynda bilip galýarlar. Düzgün pensionerleriň plastik kartlara geçirilip başlanan pursadynyň güýje giripdir. Emma şonda adamlaryň özleriniň ölmänligi barada baryp hökman tasdikladyp gaýtmalydygy barada köpçüligi habarly etmediler. Birinji gezek pensiýalaryň kartlara 3 gezek geçirilmeginden soň sabiýasa barmaly. Ikinji we ondan soňky gezeklerinde her 6 aýdan baryp durmaly. Men bu barada permanyň görkezilmegini soradym. Emma görkezmediler diýip Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy aýdýar. Bu düzgün türkmen hökümetiniň şu ýylyň baharyndan bäri amalaşyran pensiýon reformasynyň bir bölegi bolup durýar. Ýatlasak türkmen pensionerlerine pensiýa hakynyň nakt görnüşde berilmeginiň ýatyrylyp bank kartlaryna köpçülikligiň geçirilmegi şu ýylyň maý aýynda başlanypdy. Bir näçe aýyň dowamında pensionerleriň tas ähli kategoriýalary nakt bolmady kataplaşygy geçirildi. 1-nji ýyldan başlap 70 ýaşyna ýetmedik raýatlaryň pensiýalary plastik kartlara geçirildi. Emma sentýabrda ýaşy 70-den geçen pensionerler hem öz pullaryny nakt görnüşde almak mümkinçiliginden mahrum edildi. Adatlyk radiosynyň gürrüňdeşleriniň söýlerine görä köpçülik öz pensiýalarynyň kartlara geçirilenligini hem diňe pensiýasy gelmän soň bilip galypdyr. Pensionerleriň aýtmagyna görä ilat ne ýazmaça ne de dil üstü bilen habarly edilipdir. Hatda degişli edaralara ýüz tutulanda pensionerlere kararyň ýazmaça görnüşi görkezilmändir. Munyň bilen bir wagtda soňky bir näçe aýyň dowamında pensionerler pensiýalarynyň kartlara gijiktirilip geçirilmegi şeýle-de bankomatlardaky pul ýetmezçiligi sebäpli geçirilen puly naktlaşdyrmakda dürli kynçylyklary bilen ýüzüböz boldular. Häzirki talaplara görä türkmen pensionerleri özleriniň diridigini häkimetlere subut etmek üçin her ýarym ýylda bir gezek sosial üçinçilik idarasyna gatnamaly bolýarlar. Pensionerleriň söýlerine görä gartaşan adamlaryň hut özleriniň baryp görünmegini talap edýän bu düzgün köpüsine fizik hem ruhy taýdan agyr düşýär. Men birinji gezek iýul aýynda baryp göründüm. Barmaly ýeri etrap sabiýasy, bellemeli ýeri hut özüň barmaly. Bu oňaýsyz we ruhy taýdan ýakymsyz diýip Aşgabatly pensioner Adatlyk radiosyna gurrun berdi. Türkmenistanda pensiýalaryň meçberi ýylda 10% ýokurlandyrylýar. Emma pensionerleriň söýlerine görä bahalaryň ýokurlanmagynyň we puluň hümmetiniň gowşamagynyň häzirki depkini hata bolnanda pensiýalaryň artdyrylmagynyň täsiri duýulmaýar. Üstesine ýurtdaky agyr ýersellik zerarly käte garrylaryň pensiýalary tutuş maşgalalaryň oňşugy üçin ýeketäk girdeji bolup durýar. Türkmenistanda minimal pensiýanyň resmi meçberi $72 barabar bolup tutuş Merkezi Aziýa regiony boýunça iň pesleriň biri hasaplanylýar. Şeýle-de soňky wagtda Türkmenistanyň paýtagtynda dilekçilik edýän wezir zibilleri dörýän adamlaryň ýygy-ýygydan göze ilýänligini, olaryň arasynda gartaşan adamlaryň has köpelenligini Azatlyk radiosynyň we garaşsyz habar çeşmeleri habar berýärler. Türkmenistanyň hökümeti ilatyň sosial ykdysady problemalaryny açyk agdamaýar, tersine döwlet girdejisiniň ösýänligini we ykdysady durnuklylyk barada oglan etmegini dowam etdirýär.